Yine bugün bolsa vatan kahramanlarına çuңur sarpasını beyan etmek için Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatı'nın başlığı Kahraman Arkadağımız, Türkmenistan'ın halk maslahatı'nın divanının halk akidası yadigarlıklar toplumuna geldi. Payitahtımızdaki halk akidası yadigarlıklar toplumunu Türkmenistan'ın devlet senatı yanlarını. Sonra Kahraman Arkadağımız hormatly prezidentimizin adının ruhu taqdim yadigarlığına acayip gül çemendi koydu. Dünyanın paygası yürelgelerini isası uğradınyen halkların arzu umutlarını, güç gayratını ve zahmetini birleştiren Yeniş Bayrami, ata babalarına buysunyan, onların targıtlarını bitirmegi özleri için parz iş hataplayan merdana halkımızın durmuşunu mühüm orna iliye. Sonra Kahraman Arkadağımız halk akidası yadigarlıklar toplumunun milletin oğulları yadigarlığını devlet başlarının adından gül çemen koydu. 1941-1945 yılların büyük vatançılık kurşununa kazanılan yeňşiň 80 yıllığı yurdumuzun dürlü künjöklerini ve payitahtımızda ulu davaralara, yattı kalıcı vakalara besenni. Munun özü geçen asırın gadaplı kurşunun yeňişliğini tamamlanmağına Türkmen halkının koşan, münasip koşandynyň tarihi ähmeti eýe bolýanlygynyň aýdyň beýan bolup durýar. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Kahraman Arkadağımız bir dogrulan davara gatnaşan büyük vatançylyk kurşunyň veteranlarynyň, urşa gatnaşanlaryň, ýan ýoldaşlarynyň hemde urş ýyllaryna tyýylla zähmet çeken merdany veteranlaryň ýanyna baryp, ular bilen hal ahwal soraşdy, hemde olary Yeniş Bayram bilen mutlady. Спасибо за такой прием, за такую организацию. Очень хорошо. Вам здоровья, долгих лет. Всем нам вместе. Osmanlı Arap'ta yurdumuz gençliğinde uzun yerinde yetişevala. Sayış arkayın yapacak, arkayın tuyasala. Спасибо большое. Всем здоровья, президенты, фронтовика, уважение, сделайте это. Спасибо. Мы рады, что у нас есть. Вы наши герои. Еще раз поздравляю с праздником. Спасибо. Спасибо. Kahraman Arkadağımız döwletimizin mundan meýläkde ýaşular barada alada etjekdigini aýdyp, bu işleriň ýygyderli üns merkezinde saklanyljakdygyny bellädi. Kahraman Arkadağımız Türkmenistanyň Gorunmak ministri Günnogdiýew veteranlar barada kaladanyň ünsden düşürilmeli däldigini belläp, ular bilen ýygyderli duşup, olaryň hal ýagdaýlary bilen hälisini gyzyklanyp durmak babatda bir näçe maslahatlaryny berdi. Yurdumuzun Gorunmak ministri Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, hormatly prezidentimizin tawşygyna laýyklykda urş veteranlary we urşa gatnaşanlaryň ýan ýoldaşlary hemde urş ýyllaryna tyýylla zähmet çeken veteranlar bilen geçirilmeli duşuklaryň ýürüýte maksatnamasynyň düzülenligi barada hatabat berdi. Soňra Kahraman Arkadağımız beýik watançylyk kurşunyň veteranlary, urşa gatnaşanlaryň ýan ýoldaşlary hemde urş ýyllaryna tyýylla zähmet çeken veteranlar bilen birlikde 1941-1945 ýyllaryň kurşunyna wipat bolan kahramanlary çuңur hormatyň nyşany hökümine baky şöhrat ýadigarlygyna ajaýyp gülleri goýdy we Türkmen halkynyň şöhraty ogullarynyň hatirasyna dikeldilen binanyň öňüne taqdim etdi. Soňra Kahraman Arkadağımız ýene däwirgedek merdana veteranlarymyzy Yeniş Bayram bilen tüý sürekden mutlady. Еще раз вас всех поздравляю. С Днем Победы. Дай Бог, чтобы всегда с нами этот День Победы. Каждый год мы справлялись с вами.
Самое главное вам здоровье. А мы всегда будем делать вам свою отечественную заботу. От имени президента вам всем низкий поклон. Sonra davara qatnaşçılar asırlı yürölge eğirip yadigarlıkları acayip güller koydular. Hem de vatan teyjiliğin bilint nüsgasının öňünde taqdim edip baş egdiler. Munun özi 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk gurşunyna idermenlik görkeden iýleşdirmeden we teguş meýdanlaryna wipat bolan Türkmenistanlyk harby gullukçylaryň hatirasynyň bilin tutulýanlygynyň we olara bolan äçkalyk töýgüsiniň aýdyň nyşanly urildi. Gadaply urş ýyllaryna watandaşlarymyzyň ýüzden gowragy gahraman ýendereje munasip bolýarlar we gaýdusuzlyk görkeden iýleşdirmeden müňlerçesine teguşçyň medallar hemde ordenler gowşurly. Olaryň kataryna hormatly prezidentimiň garratasy, gahraman arkadagymyň atasy Berdimuhammed Annaýew bar. Onuň durmuş ýoly ýazyrky wagtda türkmen ýaşlary üçin hakyky watançylygyň, gahramançylygyň we bilint adamkärçiligiň nusgasydyr. Hormatly prezidentimiň ýeňiş bayram münasibetli garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň halkyna iýeren gutlugyna bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne iriz watanymyzy ösdürmäge, ýaş nesilleri watançylygyň, mertligiň bilint ruhuny terbiýelemege, halkymyzyň agdy birligini, jewitligini berkitmäge urş we zähmet veteranlarymyzyň üren uly goşunt goşýanlyklary barada edilýär. Döwlet başçylarynyň belleşýäli dünýäniň güllä besýän döwletleriniň birine öwrülýän ýurdumyzda 1941-nji 1945-nji ýyllarda watançylygyň diňi taýy bolmadyk nusgasyny görkeden veteranlarymyzyň urşuň gadaply günlerini baştan geçiren inelenmediň gaýdusuzlyk bilen zähmet çeken raýatlarymyzyň sile hormaty üren ýokarydyr. Iriz watanymyzy söýmegi, insan mertebesini bilin tutmagy, ata ene sarpa goýmagy ünleýän hakyky watançylary terbiýelemekde görelli bolýan ýaşyl nesillerimiz biziň buýsanjymyzdyr. Şeýlegen bir ýerde davranyň barşyna baky poluk görüşine gatnaşçylar beýik watançylyk gurşunyň gahramanlaryny sarpaladylar. Inçeme ýyllaryň geçenligine garamazdan, geçen urşuň kynçylykly fursatlary, şol döwrüň adamlarynyň watan söýjiligi, idermendigi nesilleriň kalplaryna hemişelik ýaşaýar. Ýeňiş günniň döwlet derejesinde bayram edilmegi, minnetdar nesilleriň şöhraty pederlerimiziň bitiren asyrly işlerine bildirilýän hormatyň aýdyň nyşanydyr. Hemde gahramançylyk ýol geçen ömürleri edilýän tagdimdir. Soňra gahraman arkadagymyz halk hakydasy ýadygarlyklar toplumynyň muzeýine baryp gördi. Bu ýerde türkmen halkynyň taryhyna bolan tegeşlerde we helakçylikli ýagdaýlarda gurban bolanlary hatyralamak görelgelerini özüne jemleýän gymmatlyklar goýuldy. Taryhda 3 müjik ýyz goýan we häzirki nesiller üçin görelli mektebine öwrülen şahsiýetleriň mehriban watanymyzyň öňünde bitiren hyzmatlary aýratyn bellenmäge münasipdir. Ömür ýoly nusgalyk mektebe öwrülen şahsiýetleriň gataryna gahraman arkadagymyzyň mehriban atasy, hormatly prezidentimiň garratasy Berdimuhammed Annaýewiň bardygyny ýatlamak berurdur. Bu görnüşler halkymyzyň asyrlaryň dowamyny döreden ýaxşy desturlarynyň döwrewap derejede üstürlýänligini has aýdynlygy bilen eşgär etdi. Gahraman arkadagymyz bir ýere ýaşlaryň gelip taryhyň dowamyna şöhratly ýol geçen ata-babalarymyzyň tegeşiň we ömür ýoly bilen tanışmaklarynyň ähmiyeti barada aýdyp, burada durmuşa geçirilýän çäreleriň iýlikderli käýfiýeti iyi bolmalygyna ünsüçekdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahraman arkadagymyz hemmeleri şanly sene bilen ýene däwregedek tüý sürekden gutlap, bir ýerden ugrady.